Babasylly adamlaň namaz okymaklygynyň hakynda bir açyklama bereýin men. Şuny zeňňur soraýarlar. Nagadar adamlaň bar, Allah Taala gorsyn, syhhat, afiýet bersin, babasyly bar. Babasyly bolup, otagyň ganamasy bar. Otam häli şunda ganap duran zat-da, şonda men näme etmeli diýýär-de. Şoňa etmeli iş şu gezde, maýow geýmeli, şort maýow bar-a. Otam ol ýaňky puşek bardyr, oglançylaryň puşegi. Ýa ondan kiçeňräjik bir zat, ýa bir desmaly. Dogrusy ýaraň üstünde goýmaly. Ki gany zady näme etsin, balagyny zadyna siňmesin. Otam näme etmeli? Aýakgöle girýäň, zat etýäň, ýuwunýaň, sübürünýäň, ýaňky desmalyňda, şo şu puşek bolsun, haýsy bir zat bolsun, ganyny goýýarsyň, maýoda gaýymlap geýýärsiň, otam indi ganaýarmy, ganamaýarmy oňa oda galyp bermeli däl. Näme etmeli? Hamana ertir namaza turup dursuň-da, Daň atandan soňam turup dursuň. Daň atandan soňam turan bolsaň, dähet kylýaň. Heý, şo turunda geýdiňmi? Indi sen şo derekli dähetiň pozulýarmyka, pozulmaýarmyka oda galyp ýörmeli. Ta gün dogýança başga bir zat derekli dähetiň pozulmasa, peşewiň gelmese, Sezeň gelmese, ýeliň çykmasa, baş ýeriň ganap, haýsy bir dähet pozýan zatlar bar-da, bilýäň, şo zatlar bolmasa, o derekde oda galyp bermeli-dä, o ganasa ganap durubersin duran ýerinde. Soram gitýär öýläň wagtyna. Öýläň wagtyna namaza baraňda-da, şon ýalak dähet kylýarsyň, o şo derekde oda galyp durmaýarsyň. Düşündirip bilýärmi? Eger ehýandan şortuňa geçen bolsa, onda näme etmek gerek? Şo tazygyny ýuwmaklyk gerek. Bedeniň haýsy bir ýerine degen bolsa, Şo dan ýuwmaklyk gerek. Her bir namazyň wagty girende, ol adamlar ki, şuwada şu höküm kimiňkä, hemişe ganap dur. Bir durýan wagty ýok. Häli şindi gelip duran adamlar bar. Käde-käde ganaýan bolsa, olaň haky beýle däl. O käde-käde ganaýan adamlar, hama oň oň gürrüň fark edýän juda gana çyklap bereýin. Hemişe ganap beren adamlaň hökmi şeýle, her namazyň wagtynda bir dähet kylmaly, gaýymda bekläp-de geýmeli, soram o derekli Dähetim pozuldymyka, gan geldimika, oda galyp bermeli. Om indiki gezek namazyňa baraňda, ýalňyşam barlamaly, ha şo suratynda bar ahym, şortuňa geçipdirmi, bedeniňe degipdirmi, onam ony degen bolsa ýuwup, ýalňyşam parçaňy ýa ýaňky puşegiňi, zadyň bar ahym, täzeläp, arassalap goýup-da, şo suratynda gaýgysyz bolanmaly. Birsi adamlar bolýar, ýok, o jürede käde bir ganaýar. Şeýle, o käde ganaýanyň hokmy o dä. O käde ganaýan adamlar ha şol ganan wagtynda şol näme etmeli bolýar, sabyr etmeli, gan dursun tekmil, ondan soň dehe kylyp-da namaz okamaklyk gerek. Ýaňky aýdylan gürrüň kim hakynda bir adam eke hemişe ganap duran bolsa, şoň hakynda hokum şu bolup düşýär.